Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Orsiýetiň opozisiýon aktivistleri ýaňy ýakynda geçirilen regional saýlawlara protest bildirip 20 sentýabrda Moskwada ýürüýüş geçirdiler. Häkimet başyndaky partiýanyň köpçülikligini ýeňiş gazanmagy bilen tamamlanan saýlawlarda köp sanly biýdüzgünçülikleriň bolandygy aýdyldy. Häkimet çalyşygy ugrundatly protest aksiyasy barada habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinläli. Orsiýetde opozisiýanyň müňlerçe aktivisti we tarapdarlary Moskwada köpçülikliň miting geçirdiler. Bu sesverçlikde aldygy ýüzürli diýip tanqidlanan regional saýlawlarda häkimet başyndaky partiýanyň opozisiýon dalaşgärleri agyr darby urmagyndan az wagtdan geçen üýşmelendir. Häkimiýeti sarışmak boýunça üýşmeleň diýip atlandyrylan protest ençeme aýdan berde prezident Putiniň hökümetine açyk garşy çykmak boldy. Ýöne oňa gatnaşanlar protesti gurnanlaryň garaşanyndan az bolup çykdy. Näresmi çaklamalar boýunça üýşmeleňe 2000 bilen 4000 aralygynda adam gatnaşdy. Paýtagtyň günörtü böleginde merkezden epesli uzakda geçen üýşmeleň gatnaşanlaryň os baýdagyny we Parnas diýip atandyrylýan opozisiýon toparyň baýdagyny galgatmagy bilen ýurduň gabawda saklanýan opozisiýasynyň gawşakdygyny görkezdi. Köp adamlaryň göterýän şygarlaryna fevral aýynda Kremliň golaýyna atylyp öldürilen opozisiýon siýasatçy Boris Nemtsowa sargılanýardy. Beýleki transparentlerde bolsa Putin bir çar, ol bir bürokrat we yalanlar ogurluk bestir diýen ýazgylar bardy. Aktivist Elya Yaşin märeke ýüzlenip şeýlediydi. Biz bar bolan korrupsiýa we ogurluklary halka aýtmagy dewam etdireriz. Sebäbi bu biziň ýurdumyz, bu biziň raýatlyk borjumyz. Bu ogurlaryň hökümeti diýip Yaşin aýtdy. Tanımal anti-korrupsiya blokçysy we opozisiýon şahsiýet Aleksey Navalny hem häkimet başyndaky Bütewu Orsiýet partiýasynyň öten hepde geçen saýlawlarda alan sesleriniň prosent möşberini ýaňsa Biz Türkmenistanda ya Zimbabwe'de bular ýaly prosent barada okanymyzda ol ýomur kategoriýasyna girýär. Biz muňa gülýärys. Şonuň ýaly biziň çağalarymyz da bugünkü hökümetiň bähbidine saýlawyň netijeleri diýip jar edilen prosente gülerler diýip Navalny aýtdy. Они не более убедительны, чем 99% в Туркмении или в Зимбабве. 63 ýaşly sewdegar Valeriy Satorovdan näme üçin bu üýşmeleňe gatnaşýarsyň diýip soralyna ol elindäki korrupsiýa orsiýeti nire alyp barýar diýen şygary görkezip şeýlediydi. Bu ýerde ýazylan korrupsiýa sözüni görýärsiňiz. Korrupsiýa diňe orsiýeti däl, eýsem her bir ýurdy dargadyp bilýän zat. Adamlar hem şu pikirde, siz ine näçe adamyň gelenini görýärsiňiz. Şol sebäpden biz hökümet sesimizi eşitdirip geldik. Bestir, orsiýetde beýle ýaşamak mümkin däl. Bu ýerde bütünlüğ kanunsuzlyk bar. Polisiýa kanunsuzlygy, häkimetleriň kanunsuzlygy diýip Satorov aýtdy. Gubernatorlar regional we munisipal parlamentler barada 13 sentýabrda geçen saýlawlary Kreml tarapyndan goldalýan Bütewu Orsiýet partiýasy aýry saýly kazandy. Opozisiýon toparlar hem regionlaryň ählisinde diýen ýaly ses berişlikden çetde saklandy. Saýlawlara gözegçilik edýän garaşsyz topar Golos saýlawlardan soňra çykaran hasabatyna ses berişlikde syýasy bähdeşligiň bolmandygyny, netijelere hökümetiň kontrolluk edendigini belledi. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk Radiosu Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz, Azatlyk Radiosu bilen e-mail ýa-da telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk Radiosu.
Gepliyer Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk kuramatynyň adam hukuklaryna bagyşlanan adam ölçegleriniň berja edilişi boýunça ýyllyk konferensiýasy öz işine başlady. Polşanyň paýtagty Warşawada 2 hepde golay wagtlap dowam etjek. Bu ýygnakda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk kuramatyna agza döwletlerinde adam hukuklarynyň berja edilişine giňişliň sen edilýär. Oňa agza ýurtlaryň olaryň arasynda Türkmenistanyň hem resmi wekilleri, şeýle-de hökümete degişli bolmady guramalarynyň agzalary gatnaşýarlar. Warşawadaky ýygynaň geçişi barada oňa jurnalist hökümde gatnaşýan kärdeşimiz Muhammed Tahiryň gurrun bermegini soradyk. Muhammed Tahir, şuň Warşawada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk kuramatynyň adam ölçegleriniň berja edilişi boýunça ýyllyk konferensiýasy öz işine başlady. Nähili duşşuklar, nähili wakalar boldy şol çäranyň çäginde. Türkmenistana degişli duşşuklar, maslahatlar, çykyşlar edildimi? Gözel Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk kuramasynyň adam ölçegleri boýunça ýyllyk maslahat edişine gelişi gün Polşanyň paýtagty Warşawada öz işine başlady. Ýygnagyň açylış dabarasynda edilen çıkışlardan çen tutulsa öňümizdäki 2 hepdeň dowamında metbuat, söz we din azatlyklary ýaly dürli temalar barada pikir alışylmagyna garaşylýar. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk kuramasynyň metbuat azatlygy boýunça ýürüýte wekili Dünya Miýatowiç edin açylış çykyşynda bu ýagdaýa aýratyn öňs çekdi we bu gurama agza ýurtları öz jogapkärçiliklerini berja etmäge çagyrdy we käbir ýurtlar bolsa öz boyun alan borçlarını äskermezlik etmekde tanqid etdi. Elbette bu meselede haýsy bir ýurdun adyny agzamady Miýatowiç. Türkmenistan bilen baglanşykly nähili gurrunlar edildi diýip soradyň. Ýygnagyň açylışynda Türkmenistanyň ady bir-iki gezek agzaldy elbette. Onu esasen Birleşmiş Ştatlaryň delegasiýasynyň başlygy David Kramer agzap geçdi we adam hukuklarynyň depelenişine ünti çekdi. Öňe düşmeýäli Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk kuramasynyň metbuat azatlygy boýunça wekili Miýatowiç edil deslap çykyşynda Türkmenistanyň adyny tutmady, emma ýygnaga gatnaşýan delegasiýalary ýüzlenip olary öz borçlaryny ýatlatdy. Şeýle-de metbuat azatlygy ýaly borçlaryň ençeme agza ýurtlar tarapyndan äsgerilmeýändigini aýtdy. Aýdyşmaýaly ýygnagyň açylışyndaky çykyşlar gaty çäkli bolýar. Miýatowiç bu barada ýygnagyň geljekki sessiýalarynda has jekmejik gurrun etjegini aýtdy. Elbette Azerbaýjanda aktivistlere we jurnalistlere edilýän basyşlar barda ençeme delegat çykyş etdi. Şeýle-de geçen ýyllardan tapawutlykda bu ýyl Türkmenistanyň delegasiýasy hem ýygnaga gatnaşýan delegasiýa Daşary işler ministriniň ornunmasary Wepa Hajiýew ýolbaşçylygy diýildi. Muhammed Tahir, Wepa Hajiýewiň şuň çykyş edenligi habar berildi. Türkmen resmiýeti näme barada gurrun berdi? Onuň çykyşynda nähili meseleler gozgaldy? Şu barada gurrun bereýäňiz. Hawa ýygnakda Hajiýew çykyş etdi, gysadyk çykyş etdi. Onuň çykyşynda garaşylmadyk bir zada ýokdy diýse bolar. Ol umumyň Türkmenistanda gurulan ýa-da gurulýan sosial obyektler barada gurrun etdi. Ol çykyşynyň bir böleginde Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasyýaly guramalar bilen has işçiň hyzmatdaşlyk edip başlandygyny aýdyp, esasen hem tutsaklaryň ýagdaýlary barada talap edilen maglumatlary berýändigini nykdy. Oňa misal hökmünde de Hajiýew Türkmen türmesinde saklanýan Ananýazowyň akwaly barada gurrun edip, onuň Tejen türmesine getirilenligini we oňa maşgalasy bilen duşuşmaga mümkinçilik edilenligini bellädi. В качестве примера можно выделить дело Гулгельда Ананьязова, который в настоящее время переведен в исправительное учреждение города Тежена, куда родственники последнего могут обратиться для организации встречи или передачи. Hajiýew Azatlyk radiosynyň çyşsaglykdaky jurnalisti Sapar Mehmet Nefetkuliýew barada hiç maglumat bermedi we habarçylarymyza edilýän beýlek basyşlar barada hem edilýärmedi. Elbette bu ýygnagyň diňe açylyşy ol 3-nji oktýabr çelli dowam eder. Nobatda metbuat azatlygy bilen birlikde bir ýygnak tutuşlugyna dünýäli Türkmenistana bagşlanýar. Olam öňkü prezident Sapar Mehmet Niýazowyň janyna kast etmäge boldy diýilýän finançykda aýplanyp tutsak edilen we akwaly barada maglumat alyp bolmayan tutsaklara bagşlanar şol ýygnak. Ýagny öňümüzdäki günlerde Türkmenistany ýakyndan gyzyklandyrýan türlü temalar barada gurrun ediler. Güzel. Muhammed Tahir, Warşawadan beren gurrunlaryňyz üçin köp sag bolun. Köp sag bol, güzel.
Warşawada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň adam ölçegleri boýunça ýyllyk ýygnagynyň geçişi barada bu çäre gatnaşan kärdeşimiz Muhammed Tahir bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Adam hukuklary boýunça bu iri ýygnagyň öňü tirasynda türkmen atşynaty geldi Karizowyň Türkmenistanyň çykyp bilmän kötünün maşgala agzalarynyň ortaýada aşanlygy barada maglumat hem gowuşdy. Türkmenistanyň hökümetini türkmen türmelerinde ýitirim bolan tutsaklar barada maglumat bermäge çagyrýan olary diri görkezdiň atly halkara kampaniýasy tarapyndan habar berilen bu täzelik bilen bagly maglumatlary kardeşim Merdan Sariýewden dinläli. Avraylı Türkmen atşynaty geldi Karizowyň maşgala agzalary Türkmenistandan ortaýa gaýtdy. Olary diri görkezdiň atly halkara kampaniýanyň 21-nji sentýabrda ýaýradan beýannamasynda 20-nji sentýabr agşamy geldi Karizowyň 14 ýaşly gyzy Sofiýanyň we aýalynyň doguny Yelena Serebryaniyň Moskwa uçup barandygy we maşgalasy bilen birigendigi habar berildi. Türkmenistanyň häkimetleri geldi Karizowyň we onuň maşgala agzalarynyň ýurdun daşyna çykmagyna ençeme ýyllap ruhsat bermäni geldi. Türkmen häkimetleri tarapyndan ençeme ýyllap tutuklukda taklanan, soňra türmeden çykan soňam ýazarlanyp gelinen geldi Karizow 14-nji sentýabrda ortaýa çykmaga mümkinçilik aldy. Onun Türkmenistandan gaýtmak boýunça eden odolky tinançyklary basa barmandy. Awgust aýynda geldi Karizow gyzy Sofiýa we aýalynyň doguny Yelena Serebryanik bilen Moskwa uçmak üçin aeroporta baranlarynda elinde biletleriniň bardygyna garamazdan serhetçiler tarapyndan uçura göwerilmändi. Munun öňü tirasynda olar awtoulogly hüjüme tezewar edilipdi. Sonda Yelena Serebryanik 14 ýaşly Sofiýa edilen hüjümüň zarabasyny öz üstüne alyp yaralanypdy. Türkmenistanyň milli simbolu bolan türkmen ahaltyky atlaryny ýitmek howpundan gorumak ugrunda uly iş bitiren geldi Karizow 2000-nji ýylda tutukluga hökm edilip 5 ýylyny türmede Sultanda Owadan depe türmesinde geçiripdi we 2007-nji ýylda günä geçişde tutuklukdan boşadylypdy. Men öz gyzymyň we aýalymyň dogunynyň uçordan düşüp gelýänini görüp begendim. Olary görenimde bu görnüş maňa ýoluň nähil uzak bolandygyny, emma görüşi dowam etdirip öňe ýüresek, onda böwütleri böwütüp biljekdigimizi ýatlatdy. Biz öz maşgalamyzyň Türkmenistanyň daşynda birikmegine ören saat diýip, olary diýer kuzyň atly halkara kampaniýasynyň geldi Karizow barada ýaýradan beýannamasynda Karizowyň sözünden sitat getirilýär. Sofiýa we Yelena Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adam hukuklaryna baglanyp Warşawada geçirilen adam ölçegleriniň berja edilişi boýunça ýyllyk konferensiýanyň öňü tirasynda Moskwa bardylar. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Warşawadaky ýygnagyna gatnaşýan resmiýleriň biri Birleşen Ştatlaryň halkara dini meseleler boýunça komissiýasynyň syýasy geňerçisi Catherine Kosman Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolup türkmen häkimetleriniň dini we media azatlyklaryny çäklendirmeklerini dowam etdirmegine aladylanma bildirdi. Bu söhbetdeşligi kardeşim Merdan Sariýewden dinläli. Bu konferensiýada Merkezi Aziýada hususan da Türkmenistanda metbuat we dini azatlyk boýunça nähili meselelerin gozulmagyna garaşylýar. As I have indicated, I think it's extremely important that Bu konferensiyada döwlete değişildäl guramalaryň we diplomatlaryň öz garaşlaryny deň hukuklyk esasynda geňişmäge hukuklarynyň bolmagy ören mühim zat. Döwlete değişildäl dürli guramalaryň we tanqidçilaryň köplenç hökümetiň hasabatlaryny tanqidlama we hökümetiň hem bu tanqidlara jogap bermäge haky bolýar. Meniň pikirimçe şu çekeleşikler hem depkilinip pikir alışmany döredýär. Konferensiyada gurrun ediljek temalaryň arasynda metbuat guramalarynyň ýagdaýy, demonstrasiýalary geçirmek hukugy, dini azatlyklar ýaly meseleler bolup, onu adam hukuklaryna değişli ähli temalar maslahatlaşylar. Merkezi Aziýanyň hökümetleri öz ýurtlarynaky esasy dini düşmançylykly garaýarlar. Sebäbi hökümet islamy özüniň häkimiýet başynda galmagy üçin potensial syýasy howp ýa-da syýasy düşman hökmüni araýar. Hususan da islamyň sosial adalaty aýratyn üns berýändigine, Merkezi Aziýadaky hökümetleriň hem ählisiniň diýenýaly korrumpirlenendigini we ilatyň agla we bölüginiň garyplykda ýaşaýandygyny nazara alanmyzda, olar ýagny Merkezi Aziýanyň hökümetleri özleriniň
häkimetde galmagyny hop salyp biljek faktorlary gödüňünde tutýandyrlar. Şol bir wagtyň ödünde postsovet ýurtlarynyň aglabasy öz kanunçylygynyň esasyny milli ideologiýa esaslandyrmagyň ýollaryny gözleýärler. Diýmek, belki-de ýurtdaky esasy din milliligi ikrar etmekde esasy çeşme bolup hyzmat edip biler. Countries, obviously Islam is very important. So in a sense, the governments are in a double bind as far as that is concerned. Siz bu ýygnyga ençeme ýyllar bäri gatnaşyp gelýärsiňiz. Öňkü konferensiýalary nazara alanyňyzda bu konferensiýede metbuat din azatlygynyň maslahatlary nähili görnüşde alınıp barylýar. There are several different ways. One is I've noticed that the plan Munun bir näçe usullary bar. Olaryň birincisi din azatlygy boýunça geçirilýän resmi forum bolup, onda döwlete değişildäl guramalaryň ençemesi çykyş etmek üçin hasaba durýarlar. Emma döwlete değişildäl guramalaryň öz garaşlaryny gönümel beýan edip bilmekleri üçin ýeni bir mexanizm bar. Muňa käwagt hökümet delegasiýalary gatnaşýarlar, käwagt hem gatnaşmaýarlar. Bu geňeşler goşmaça maslahatlar diýilip atlandyrylyp, olarda haýsy-da bolsa ýüriti bir mesele has köp üns berilýär. Siz munu menden hem gowulýarsyňyz. Türkmenistan halkara jemgyýetiniň gozaýan meselelerini reddetmek taktikasyna ulanyp gelýär. Netijede eger açyk aýtmaly bolsa, onda Türkmen hökümeti şu bökdönçlikleriň höttesinden gelmäge ýardym berýän azatlyk radiosiýaly guramalara yaramaz çemeleşýär. Meniň bilşime görä geçen aýtydyň jurnalistleriňiň aglabasy olaryň dogan garyndaşlaryna ýa-da dogan garyndaşlary arkaly edilýän basyşlar sebäpli ejir çekdiler. Hatda olaryň biri türme tutulýanyna saklanýar. Men şular ýaly wakalar bu mesele has köp ünsü artdyrmaga ýardym berer diýip umyd edýän. and I very much hope that these kinds of issues will get increased attention. Birleşen Ştatlaryň din azatlyklary boýunça ýyllyk hasabatynda Türkmenistanyň ady aýratyn aladalanma bildirilýän ýurtlaryň arasynda agzalýar. Eýse Amerikanyň döwlet departamentiniň hasabatynda Türkmenistanyň adynyň aýratyn aladalanma bildirilýän ýurtlaryň hatarynda azalmagyna itergi beren zat boldumy? Ýagny Türkmenistanda dini taýdan basys göze iýilýärmi? Back in Niyazov's time, there was a distinct... Türkmenistanda Niyazowyň döwründe dini guramalaryň hasaba alnyşynyň şertleri ýeňilleşdirilipdi. Emma muňa garamadan praktikada jedalandyryş çäreleri öňkülügine saklanyp galdy. Häzirki wagtda Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň din azatlyklary boýunça ýyllyk hasabatynda Türkmenistanyň ady aýratyn aladalanma bildirilýän ýurtlaryň arasynda agdalandan soň Ýegowanyň şaýatlary atly dini toparyň bir näçe agdasy türmeden boşadyrlar. Elbetde bu gowurdat. Emma bu toparyň ýene bir agdasynyň öz dini inançlary sebäpli harby gulluga gitmegi reddeden üçin mejburi medisina basyş astynadygyna inanýar. Bize käbir tasdiklanmadyk maglumatlar hem gelip goýşýar. Türkmenistanda dini işleri boýunça geňeşiň ýatyrylanyny aýdylýar. Şeýle-de bu toparda hasabalanan Russiýanyň Pravoslav butxanasynyň agdasy Sapunowyň Türkmenistany terk edenini aýdylýar. Father Sapunov allegedly has left Turkmenistan. Birleşen Ştatlaryň halkara dini meseleler boýunça komissiýasynyň syýasy geňeşçisi Catherine Kosman bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Gepliyer Azatlyk Radiosu sesi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun regionlarynda paxta ýygymyň guramaçylygyndan nägelik bildirdi. Prezidentiň ana günkü hökümet maslahatynda aýtmagyna görä regionlaryň gowaça meýdanlarynda ýaprak düşürmek işi ýaňy başlanypdyr. Paxta hasylyny ýygmaga çykarylan kombaynlaryň sany hem ýeterlik däl. Öz tarapyndan türkmen daýhanlary hem paxta ýygymyň guramaçylygyndan nägeli. Habarçymy Sultan Açylowanyň Ahal vilayatyndan Şeker Sultan bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Sizin öz maşgala agdalaryňyzyň kärinde ýeri bilen meşhur bolýandygy barada aýtdyňyz. Şu kärinde ýerlerini ekmekde, suwarmakda, daýhalaryň öňünde nähilek päsgelçilikler durýar. Kärindeçiler hiç bir päsgelçiliksiz hasyl alyp bilýärlermi? Birinciden wagtyny ekmeýärler. Ekenaklar wagtyna. Ikinciden eken soň suw ýetanak. Suw goçykýan ýerem bar. Çykmayan ýerem bar. Çykýan ýerleriň hasyllar gowy bolýar. Onuň suwady görgüllerim bulanyň öýlenaklar. Suwun deň derejede berilmeliliginiň sebebi nämede? Ýok, şuna sorsan, o çykan ok diýär. Ýeriňiz beýik diýär ýa pet ýa şonýal diýär. Güýçüne sorsy goýdular, amma şonu da suw dol kanatlarynda öýlenak da, dol çykan ok ýermede.
Şoň gödäwçilige edilen okman has daýhan birleşiginiň başlyklary bolmaly, agronom bolmaly, şolara halk arda şikayet eden okmy. Ay ardam eden ok şogorgullere. Çıkan zatlaryň oň ötürler. Ýa-na soňuk ýa-da çıkan ok boldy. Onu hasyl nähilek bolýar. Hasyl pes bolýar. Wagtyny iki bilen aklarda. Oň üstüne de soğum gut bolýar, onu hasyly bolanak. Kanalyň boýuny otur. Aňyrjagymyz kanal ýöne bizde suw ýok. Iki wagtynda geçirilen ok diýdiňiz. Şunun sebebi näme? Tehnika ýa-da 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 o şeýetanak şonluk bilen esasan buğday gidekler. Onun buğday gowulanak. Hasyl pes bolýar. Wagtyny ekenaklar. Şo tehnika ýa-da döwlýä çasny traktor tapsalar bolýar. Çasnam ýok da. Paxtany wagtynda ekip berýärlermi? Ýok, paxta da gidjagaly. Paxta da eklenek wagtyny. Onun şoluna şol eklayan wagtynda şonu daýhanyň şol şertnama boýunça tehnika hyzmatlarynyň hasabyna daýhanyň şoň hasabyna ekip berýärlermi? Tehnika hyzmatynyň hasabyna ýa-da daýhan pul bermeli bolýarmy ekis üçinem? Ýok, daýhan pul berenak. Şo özi favgozyň özi ekip berýär. Gidjem bolsa ekip berýär. Böyleki tehnika işlerine aylak yerine yetirilene, kültü böyleki işlerine aylak yerine yetirilene. Olar yerine yetirýärler. Olar atdyrsan. Ýöne şo suwa berer bolýar. Biraz suw bolunok. Biram wagtyny eklenek. Daýhalar paxta yetişende şunu el güýjülen ýanýarlarmy ýa bolmasa tehnika güýjülen? 1 hektar, 2 hektar, 3 hektar bolsa maşin bermeýär başlyk. Ondan kän bolsa da maşin berýär. Salat berýär. Hektar az bolsa kömek ýok, özi ýokmaly. Onu özler şoň el güýjülen ýetişip ýyna bilýärlermi? Kömekçi getirýärler da görürler, tapýarlar kömekçi, ýygnýarlar. Paxta ýaýan maşinlaryň ýygmaly meýdallaryny nähilek taýlap berýärler. Şoňa daýhan birleşikler tarapyndan näme taýlyk görülýär? O sepilýär, ondan sol ýaprak düşen soň maşina ýoýar. Nähilek ýagdaýda sepip berýärler. Samolyot sepýär. Şonun hyzmatlary ýa-da samolyotyň hyzmatlary gymmat düşýän daýhallary. Gymmat. Gymmat bolsa näme? Ol dükkäde, başlyk dökmeli on dökke. Isletelerim dökke, islemeseler dökkäler onu. Hemme tekiz döküp şonu gowy dermanlap berýärlermi? Şo gymmat tutýarlar diýip septireterim gelen ok. Gowny zaýam tepenok diýäde. Yapragyny ýar pera düşýär diýär, ýar perim düşenok. Onun olam kalhoça çykdyjy da ondan. Şu hasyl ýygnalandan soň girdejsin almakda daýhalar ködenen oklarmy? Ýok, onu wagtyna berýärler. Ine şu tutumlardan närazy bolýarlar, şu daýhalaryň tutumlary kän diýilýär. Nähilek tutumlar tutulup şu daýhana girdejy az gelýär. Köp tutýarlar da. Suwga köp tutýar, da bilen daqdyp. Katynarda bolýarlar, paxtaçylar, esasan paxtaçylar narda bolýar. Boş çykkan daýhan bolýarmy? Iki boş çykkanym bar. Hasyl bolmasa täzeli onuň täzeli kısmyndan tutýarlar. Täzeli kazançyndan alqalýarlar. Habar Sima Sultana Çilowanyň Ahal vilayatynyň Şeker Sultan bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, efirde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi ma'lum etmäge çagyrýarys. Öz pikirleriňizi azathabar.com web saytymyzda, Facebook, Wkontakte sosial ulgamlarynda Azatlyk radio satly sahypalarymyzda, Line sosial ulgamynda Azat Habar salgymyzda tesvir görnüşinde ma'lum edip bilersiňiz. Şeýle-de pikirleriňizi hat email belgisi azatradio.org elektron poçtamyzda we Moskwadaky 7 926 236 0455 telefon nomerimize SMS görnüşinde ýollap bilersiňiz. Azathabar.com web saytymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Azatlyk radiosy siziň hatlaryňyza, jaňlaryňyza, pikirleriňize garaşýar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýär. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.